Nädip Daniýa dünýäniň iň uly 12-nji döwleti. Kartada sereseň Daniýa Ýewropada diňe kiçijik bir nokat bolup görünýär. Ýöne hakykatda ol takminan 2,2 million kilometr kvadrat meýdan dolanýar. Mesele şu, Daniýa diňe Ýewropadaky ýerler bilen çäklenmän, Ýewropadan daşardaky territoriýalarda koloniýalar bar. Edil Fransiýanyň Fransa Giyanasy we beýleki kiçi adalara agalyk edişi ýaly. Daniýa hem öz kolonial döwründen galan käbir territoriýalar saklaýar. Ýöne Daniýa Fransiýaly kiçi adalardan däl, dünýäniň iň uly adasy Grenlandiýa eýçilik edýär. Şeýlede Daniýa Farer adalaryna da eýdir. Ýöne olaryň meýdany bary ýoly takminan 1000 kilometr kvadrat. Soňky 10 ýylliklarda Grenlandiýa giňelden awtonomiýa aldy. Şonuň üçin bir gün bu adany garaşly döwlet töküminde görmegimiz mümkin. Eger şeýle bolsa Daniýa meýdany boýunça dünýäde 131-nji ýere düşer. Grenlandiýa bolmasa Daniýanyň umumy meýdany takminan 40.000 kilometr kvadrat. Bu Estoniýa ýa-da Slowakiýa bilen deňeşdirip boljak derejededir. Bu ýagdaýda Daniýanyň ýer ýüzündäki paýy häzirki ýaly 1,5%-den 0,3 kötermeçelli düşer. Şunu real videolardan dowam üçin kanalyma daglar bolmaly. Like basmaly hem de kommentariýalarda öz pikiriňizi paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň.